Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Şul aýyň 19-na Farhat diýilen ýigidiň rolüni gördük, şo çykyp bara eli naruşnikli. Ýa-ni da 3-4 sanyk oglan. Nä şolar salnypdyr, nä 4 olan tutulupdyr. Emma ertesi gün birinji reis bilen Farhat Türkmenistana gitdi. Näme üçin gitdi? Kime gitti? Onu Raşid Meredowyň haty bar, Çavuşoğluň gün özüne bir döwlet arasynda akyllaşyň esasyna deportasiya edilen Farhat. Bu gıykylyklaryň hemmesi bidere gıykylyk. Farhat bir menba gelýär, bolin menbaň sizosyna gelýär. Farhatyň ejesi bilen aýallagynyň habary bar. On tutulanlygy barada. Olar şu adam Aşgabatda garaşyp durlar. Ýöne olara duşluk diýilen da asylam ýok. Olara wara şol bir nemesini çöregini bermäge ýa bir getiren şoňa peridaçyny bermäge ruhsat berdiren aklar. Indi Farhatyň bolup ýören ýagdaýy berde şol nemede gelenne ony aýratyn ýagdaýda gitdiler. Edil göni samalyotdan düşürülenden minri alıp gittiler. Onu ol migrasiýa postundan hem geçiren aklara onu. Göne şotale samalyotun trawynyň minri hem akittiler. Onu hamana terörist tutan ýalyk getiripdi. Wuranlaryna da onu şu edil şuwatny bir hepde da şoň. Bir hepde da adam 20 kile horlanyp bilermi? Şo ýagdaýda Farhat. Vurup lencini çıkarıptırlar. On. Edilmedik zat yok o taýda. Protivagaz dakınıp ondan yankı bir demin galman onun çaş yağını ona ayırıp yende su koyuyorlar. Hani gurulacak mı? Gurulu da yeni de deyip. Onun var yencilmedik yeri yok. Edilmedik zat yok. Hatta var onu şol bir pezeltme üçin üstüne vara şol buşgon yerlerim var şolun. Indi men şol şony wuran iki tanak yigit bar. Barare uşun o sen yankı boksör köşüli. Biram anna diýilen. Indi muny wuran yankı şu yenjip şol diline elektrik toğunu daktyryp hani gurlu da dillere çiğjik gidipdir on. On görmedik günü yok şu an. Edil şu bir hepden içinde ol ölüm haline goloylan adam ol. Gati ervet ýagdaýda o beyle vurulma diýilen zat entek oňalyk vurulanyp kän bilen aklar. Bular mara bina şerewşen bilen anna diýilen iki tanak şol amon ýylmaskaly giyirip ýenjip bina şol bir serdar saçak bilen bir haramdaga ne howo seňine bir eşeňe de söýüpdir, aýonyňe de söýüpdir. Hani aýtda näme de diýip şoňmyryny ýankı bolar, ýalakalary bolar. Hawa indi bir uşuna köşüli boksör adam ol. Anna diýilen ýigidem ol biziň obamazdan Hitrovkadan görüşüp ýören. Sen kimlerden men bilerin Anna. Sen lahmaşlygyň men mara ozolam eşitýän. Anryk baran adamlar sizi kiňil sokýarlar şo taýda. Öz başyňyza düşse näme dersiňiz şony? Ha? Ol bir ýaş oglan ondan beýtirip dursaňyz. Ondan mara tapan stasiýalaryny dakypdyrlar. Ay gosizmena, ol bir ýanky bir konstitusiýon bir döwlet nemeni agdarşyk, ýene şoňa meňdeş edip. 2 gündan soňra muny IWS tapşyrýarlar. Bir İveste şuat. Yani o taýda da esasy näme kuratorlar ýene şo menbede. Şol İveste de şol taýagy iýdirip ýörler. Oňdaşyndan ham ýatyran aklar. 2 saatdan kän ýatyran aklar. Ene şu Farhatyň düşen güni. Galan gurrunlaryň hemmesi boş, yalan. Men entek ol adamlara ýüzlenip galaryn bu gurrunlaryň nemesine. Indi şu Farhat diýilen ýigit men size gurrun bereýin oglanlar. Ol meňlen 2 ýyl işledi.
2 ýyl şol oglanyň mara dinläp ol yalançyrak da ödem şeylik kimsidilen inni yetim birinciden hakykati ýok. Ondan ol öz-özünden tapýar. Menem bilýän 2012-nji ýylda on kakasynyň prezidentligi şo ýokdugyny. Oňalak yetim galan adamken. Indi men onu dinläp ýörnä, oňa kaka gerek. Bu milli pidir diýilýän mara. Sen egerde bir halkyň atasy bolýan bolsaň, sen näme üçin onu bara şu bir gaty düzüldäl ol. Ol siyasatçy mol. Ha? Ol bir blogger diýen bolýar onu häzir onu başga adamlar öz nemesine ulanýarlar onu. Öz diýilmeýän zatlaryny muny gallawrak, kelpeňrek oýnatga ol. Oynatdy diýip muny bara ulany bilirler. Şu men ýanymdan aýrylyp bolan şol oglan ina bir şu neme Mirzary, ondan bir Doňuzhan, ondan bir Miraly Garagumlan bar mı ýanyna. On daşyndan ýene de bir Begmedow bar. Aýyny garaz bular aktivist diýerler da. Inni o aktivistin guruny men soň ýende aýratyn bir ederim bulary. Bular nähili aktivistlik nähili, on täsir nähili o zatlar hakda gurrun eden näme Mirzary. Sen näme porsan bolup oturýarsyň? Ha? Ay olar bar, bular ýok diýip sen şunun tutulan ýagdaýyndan sen şondan özüňe awray gazanjak bolýan. Ana adwa size wamy halkara advokat? Onna bamy, munna ýokmy? Hawa? Advokatyň bilen nämeçe götüňiz okçokmy advokaty? Ha? Boky iş bitirýärmi ol? Sen şeýle bir miras ýigitdere, men sen ýalak bara binamyz adam görmek. 6 aýda barýas ýurduň içine. Maksimum may aýda. Näçe çykyşydy aýtdym. Sen ýanyňa adamlar gelýärler, edil 3 ay, 4 ay. Hana bir nemeler öňkü dewletde gelýär. Olar düşünýärler, sen bir ýöne bir keza var sen. Sen maşynyga dron. Ýöne ýalan sözläp, indi sen öýüňde adyň awraýyň ýok, sen öz öýüňde maşgalan alışdy. Indi sen iýiliň arasyna çykyp sen özüň daşyňa adam üýşürseň, indi sen o kesel ol. Senem mara şu indi Farhat diýilen mara bir dowr keselçilik ol. Muň bolup ýörşi, ol bir şizofreniýaň bir ýeňilrek hilega ol beýtirip ağzından gelini beýtirip pürküp duran bolsa. Ol siyasat hakda näme gurrun edýär? Siyasat hakda eden aga. Ol göreni topulup bara şol aýna medern, onu edernen bol. Düşünün oň ýagdaýyna. Ol oglun asla başga oglana ol. Ay Moskwada okudum, nimetdim. Menem eşitdim. Guruluşany men şoňa çydap şonu dinledim. Ýöne siziň ýanyňyzda siz de aýdanlar men bilen işeşendiňmi? Ol oglan. Hawa, ýöne siziň ýanyňyzda geçenden siz ondan peýdalandyňyz da oň oýnatgylygyndan. Ol gallu, ol oýnatgy. Sizem muny bara kuşurup ýörsiňiz gedegine. Siz adammy? Ha? Onna siz ýurduň başyna geleňizde sen şu etçek emeliňiz şu boljak bolsa, şuňmalak bir kemterrek, bir oýnatgyrak adamyny tapyp, oňa kuşurup, ha? Şeýtirip siýasatyny ýöretjekmi? Mena sen bardyň da mysal üçin. Ömrüňde de saňa ýende müň jan merlene de bar, sen Türkmenistana baryp şo taýda ýol başça bolmajak, men şu wada diýin saňa. Sen ýalak kizzaplardan dolu Türkmenistan. Milletiň sen hakda aýdýan gurrun eşden hak sen. Doňuzhan, ha? Ýüzüň bara sygyryň matçasy ýalagyp, utunaň hakmy, ha? Ol ýigide bara seni oýnap muny, ayba geldi kärdi şert goýa şert. Şert goýan men. O sen ýalak bara 5 manada özüň satyp ýörenler olar şerter. Şertim şahama diýär. Sen şaha sen naturalny. Häsiýetiň sen şol. Miras diýsen, nätdiňiz bu ýigide? Ha? Şu ýigideniň ay gurbany boldy diýen bolup gurlan bolup ýörsiň.
Götüňi Ýewropada bu kowa otyrdın. Näçe muny çykarmadın? Näçe beýdip ýörsiňiz? Ay ýene biz bu adamlar beýtmeler näme diýip o samsyk şinnem şu köpçüligiň içine gelip ýör. Indi millet anansa ananýanlar dogry ol millete näme sen ol isleýän nessin millet oňa goşulyp bilmez. Ýöne ol 1 ýyl, 2 ýyl abi. 2005-nji ýylda çykdy 2023-nji ýok abi. Bu bir kamatozyň men näçe sapar aýtdym size. Indi bir Raşit Mered'e izlenecek olan. Raşit Mered, sen birinciden var yaşajyk bolsaň, azraň iç, alkaş. Düşünükmi? Gittin bir ay bir ýerde gezip ýörsiň. Sen ýazyň şol Hatit Çavuşogla. Resmi şol iki döwlet arasynda akedilen ol. Şoň üçin hem ejesine şoň habar ýetirdiler. Indi bir Serdar Saçak bilen näme de bar ýüzlenýän men. Haramdağı. Siz inni şu bu bir kemter adama görünüp dura. Kemter adam abi. Sen haýsy bir kellesi bir ýa-bir gallowrak ýa şuňanak özüni oýnadyp ber. Haýsy berin sen muny bir ýurtdaşyna wara bir gurlany sen getirip onu wara gosizmeni howa aýby konstitusiýon düzgünü agdarjak muňa wara bir bu köpnemeler taýarlap ýörsiňiz. O haýsy birini öldürjek sen beýtirip. Sen özüň etdiň bu zady. Ha? Bu döwlet diýilen mara konstitusiýa diýilen döwletiň başyna gelýän adam nähili gelmeli? Nähili ýagdaýda gelmeli? Halkyň islegi boýunça saýlanyp gelmeli. Sen bolsa ogluňy getirdiň. Sen ogluň şu Farhatdan tapawdy ýoga. Sen ogluňam edil Farhat ýalak kantuşko. Düşündümi? Ödem süpük narkoman. Sen getirdin de onu vara, iz yananam onu vara, bir resmileştiren özüm. Düşündün ha onu çekmeyenni, o kap şeytir guruluşyan, düşündün değil mi? Onunla bu näme bolduğu ola, bir saylow nähil derecede geçipdir. Ha? Sen halkı näme ağırlap ýörsiň? Bir näme ahiri? Sen oğlun. Politiskaya жертва abortu. Siyasi nemen abordun nemesi galannysy sen oğlun. Sen şu adam şonu süýren bolup ýördiň. Näme geň görýän sen mara buloň hemmesi ýurdun çağlarynyň hemmesi başga ýol tapanaga özlerini. Bulonyň haýsy sagam bolsa, kellesi ütkänem bolsa, apa satlyk kirliğini görüň akmy? O da şol var ayni size yaranıp şeytirip ona atta şoğuda çıkarıp ýörsiňiz onu. Sizin ýanyňyza gelen adama adam sanyna giýmelim üçin galanlarym ya düşman ya ýene şoňa meňzeş türmeden çıkaryan, odan nepeden çıkaryan, öldürýän, gyrýan. Ha? Kakazan bir täsiri näme bir öz aktygyny berýär sen ogluňa, bir näme aktygyna. Görýärmi? Oňam prezidentiň nemesine bir ýakynlasy gelýär. Inoň çoğluğu prezident bolaýsa diýip şol hasap bilen sen ýanyna gelýärler ol adamlar. Bu düzgünü görkezden özüňe. Elbetde kimsin ya bul ýigitler. Sen ýurt başyna gelen bolsa galanlar saňa degişlermi? Ha? Sen bir zalyma gutoran. Indi wara sen bir näme de bar gidaýsam diýen bir ýene de şu gelýän aýyň şol 20-sine mi 22-sine 24 günlük haja geçecek diýen sen. Şeýlemi? Şu haja diýen adamlara ýol başçylyk edip senin näme bir eden etdileňi, dökün ganyny, bir depelelenin mertebeleri, sen näme şo taýda bir baryp ýuwlar öýdäňmi? Ya şo taýda takkazanyň çykyp şo taýda gömüläýsen, onuň hemmeden zatlaň ýuwlar diýip pikir edýänmi? Sen eden zadyň ýende saňa 70 ömür berilse de sen ýuwup bilmersiň. Sen iziň diňe gan bilen horluk, zorluk, edenetdilik, ogurluk,
Cümürlük. Sana haram dağ deyip yönölüğü değil ana. Ne denin mi şu indi sen? Bir kellesi kallo üytkenrak yigit sen onu näme beytiren olup börsün? Özüňem gaty bek bellegin. Biz halkara magic ekspertizasını yurdun içinde girmegini talep ederiz. Sen hem goy ver şolary. Bu oğlan kellesi düzüw değil abi. Bu kallo, inni bir edil bir kızıl değerli olup beren näle on yönü on bolup börşay diýär. Ana bulun hemmesine yep sögüp çıktı ol. Ol diňe saňa ya beýleke dele. Ol şol sen nisen sen selep ýörenleň biri ol. Ha? Sen şo zatlara düşünen atmy. Emma men bilen gurlaşanna şol. Öýdäkiler maňa iki minut aýtdylar. Şol oğlan hem kimsin ya hem kimçiligi var diýip. Sen medin studu gutorup şonu bilen atmy. Düşünen atmy. Düşünmeyen bolsaň ekspertize geler bolýan, gararyň akan ýaly salmaly bolsaň. Düşündiňmi? Sen muny beýtirip getirdim, arama aldım. Indi men muny bara öldürni pikir etmegen. Halkam gorkuzum bolsaň oň bilen. Sen halky diňe öjükdirersiň. Düşündiňmi? Halkın hakkı var. Narod imeyit prava.